Şöyle bir avtomobil tanıştıracak. İnha Hongqi'nin HS5 diyen modeli şu atki gören modellerin arasında Manjaro en yakınrak bolan. Yani onun aslında pes klası bahası gowy. Hilem gowy. Häzirde hem hilini hem içindeki zatlar bilen tanıştırayım. Ondan sonra siz bana aydın. Şu avtolu men sana getireyim mi ya da getirmeyin mi? Gelin ondan. Size bu avtomobilin benzinli avtomobilin aydiyan ikilik turbo dvigiteli var. 8 stüpençli, 8 basançaklı karobkası var. Bunun karobkası Eizin kampanyadan RX'deki ulanılan karobka olupdur ya, tapavutlarından biri. Şu kızıl linyan görüyorsun mu? Şu kızıl linya esası. Bularınki Kızıl Nişanlik gidiyor firmanın adı. Kızıl Nişanlik gidiyen için şu kızıl yukarıdaki nişanım görüyorsunuz ve hem avtomobilini Türkmenistan'ın içinde yakından tanıp bilirsiniz. Eğer de şun gelip kızıl çıdı görürseniz. Şimdi içini salonu görköleyim size. Gelin. Dostlar, avtoloğun içinde özümü oturuşum şu an görüyen olayın yaman yumuşak, oturucu yumuşak ekeni. Oturucu yumuşak, rahatlığı yukarı kaldırıyan düzülü koyduğun yine ayırına aşağı gidiyor. Berkliğin barlak görünüysem hiç yeri ses çıkaranak. Berkliği katı sağdınca doğru. Yukarısı kojoyla çekilen, kojoyla berk bu edip çekiliptir. Bir oynayan, tıkırdayan, şakırdayan yeri yok. Yönü renk ağ ekeni, Türkmenistan'a ak renk alsan halanaklar, oğudan görüyorlar, yönü kapalanya, kirlenya diyorlar. Şoň üçin Türkmenistan'a bilemek haýsy renk alsak o olur. Siz pikirini aýtsaňyz, enne hemme şu aralıklarda giyjeleyin oğudan olar ýalyk dürli renklere öwrüp bilýäňiz. Miniusyny häzir görsem, bu Hytaýça miniumun ortaça öwrülmeli bolar. Miniusyny görsem, ştaýdan gözläp tapmalarmyny entäkmen dolu bilemek. Nämedigini avtoparkovkasa bar ekeni öz geçip durýar. Ekrany iki dälläni bir. Siz näýle görýäňiz? İki ekran dälläni bir ekran bolmaklygyny biz üçin oňoýly we gowy bolarmyka? Başga da pikirleňizi şu arada almak isleýän oturuşda näme mümkinçilikler bar göreli? Rol gızdırya, oturucu gızdırya, soğudya, ayızdaki oturuşlar gızdırya, öňdäki oturuşda gızdıryan we ventilatora yönüne näme yok? Masaj yok. Masajsız adamlar kösenörmükä? Şolan bir pikir edip görmeli. Avtolow arada şeýle pikirme gowy bahasam amatly bolar diýen Manjarany almaga pulum yetenek diýenler şuň bir ýerine gow maşin gözläp ýör. Berkligi, karobkasy, dvigiteli hemme zady gow bolup biljek avtolowlardan mene şunu saýlap otyr. Siz nähile görýän bolsaňyz, hökmen maňa pikiriňizi hem aýdyn. Bolýa görüşersen bu ýöne Jili Atlas'tan zatdan agaty derejesi gow avtolow bolup görüp otyr. Sagdynlygyny, özüniň agraslygyny sırp görür, şonu oňam netijesini size hökmen aýdar. Hanana etkisi diýen göreli. Etkisi diýen görsek, inha oturan ýagdaýymda öňdäki adam bilen bir garşy ýalyk 22 santimetr ýalyk tapawut bar. Oturmak rahat. 3 adam ýygyna gow sygýar. Bir kemi ýa-ni şu maşynyň bagaj kiçik bolýan ekeni. Bagajynyň kiçiligini Manjaranyň ýyrkyt bölümi uzyn gidýär, mümkin kesip gidýär. Bir Opel wa deplenipler, şu deplenen English. Edi şu ýerini halamadym. Ýöne avtolowyň ýasalyşy, kojan, hili we materiallaryň hili hakykatdan bir derece ýokary. Bir derece ýokary. Men size kepil geçip bilýän inni ýöne pikir edip otyr. Şu avtolowy Türkmenistana alyp baraýynmy? Siz näýle görýäňiz? Sen bir ýyl garaşaryna maşin soradyňmy? Bir ýyl däl.
24 ayaçany garaş şertini döretip bolýar. Geçirme şu account patpsas et, like ve repost etmem ýatdan çykarma. Sinbad isteýän kamyz nesip edenden 10 aydan 24 ayaçany ähli maşynamyzy garaş şertini döretip bolýar. Görkeşdir misal üçin 20-nji ýylyň iýesi IK5 öküz kelle gerekmi? 18 kemer gerekmi? Ya Highlander gerekmi? Nähile görüşde maşyn gerek bolsa olanlar 24 ayaçany garaş şertini döretip berip bolýanlar. Gal berse de habarlaşmak üçin telefon belirlenmez. Profillerde duranlar yerleşen yerimiz diýensiňiz. Yerleşen yerimiz Sakarça ýolunyň urunyna. Arkayn habarlaşyň olanlar like we repost etmem ýatdan çykarman. Salam dostlar, 3,5 kelle, Gapkara S-Class, Zavaskoy Kojo'da duranlar. Motor karabka mesele yok. Taşı tayin polunu geçilen krom diskalı, peç kansener işte. 2002 dud kemerti, 3'lük motor, bu da polunu tayin peç kansener işte. Gara 3 kellen bakatı 875 milyona dolar. Üstüne alalaşık var. Dut kemeri 775 milyon. Bu da alalaşık üstüne var. Motor karablatı o peç kanserleri işte. Pathfinder 2001'inki. 3,5 motor tirler, ruh kanserlerine seyretmeli, bırak seyretmeli işler var. 425 üstüne alalaşık var. Kime gerek olursa havalaşır yalnız Mağara velayeti Bayraman şehirde yerleşen yerimiz.